Asıllı däbe göre täze okuw ýylynyň elkinji güni Garaşdyrlyk binasyna we Berdimuhammed Anaýew adynaky arkadagy şäher Moğolumçylyk orta hünär okuw mektebine kimdi. Akyl vilayetiniň Göktepe etrawynyň Adgan şäherçetindäki 27-nji orta mektepde ýerleşýän Berdimuhammed Anaýewiň ýadygarlyklaryny gül goýmak bilen başlandy. Bilimler we talip ýaşlar gününe ähli orta we ýokary okuw mekteplerine tabaral nizamlar geçirilip, olarda hormatly prezidentimiziň gutlagy okuldy. Döwlet başlanmada ýaş nesillere bilimlen hemde uly açyşlaň ýoluna ak pata berdi. Sizi berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe jemgyýetimizi jewisligi we beýik ösüşleri ruhlandyrgan ajaýyp bayram. Bilimler we talip ýaşlar güni hemde 2024-2025-nji täze okuw ýylynyň başlanmagy münasibetli tüý sürekden gutlaýan nelip hormatly prezidentimiziň gutlagyny notarýar. 2024-2025-nji täze okuw ýylynyň pähim paýhatmany magtumuly Praga ýylynyň şanly wakalary bilen utgaşyp gelmegine çoňur many bar. Çünki häzirki döwürde arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başçylygyna bilim siýasatynyň üstünlikli amala aşyrmagy bilen ötüp gelýän ýaş nesilleň hemme taraplaryň bilim terbiyeli bolmagy, olaň dünýä ilmine çoňur aralaşmagy, milli bilim ulgamyna uly üstünliklen gazanylmagy bilen baglanşykly meseleler oňun çözülýär. Şanly waka münasibetli ýaýwanlandyrylan tabaralarda hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna ýokary derejede amala aşyrylýan durmuş ugurly döwlet siýasatynyň möhüm gözüpeleri, bagtyar ýaşlyň ýokary netijeleri gazanmagy bolan gyzyklanmalary hemde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň beýik başlangyçlary öz beýany tapýar. Milli bilim ulgamynyň hemme taraplaryny ösdürilmegi hemde onuň maddi enjamlaryň büniýadynyň berkidilmegi bu ulgamyň hiltaýdan täze derejä çykmagyny şertlendirdi. Şunu milli bilim ulgamynyň hemme taraplaryň saýlaşykly ötüşe eýe bolmagy, gahrman arkadagymyzyň başyna başlan hemde hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzyň başçylygyna münasip dowam etdirilýän döwlet siýasatynyň ilerti tutulýan uğurlarynyň birini urildi. Şunun bilen baglanykda ýokary bilim ulgamynyň kämilleşdirilmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Munyň özi milli ykdysadyýetimiziň dürli budaklary üçin ýokary hünärli işgärlen kemaly ilmegine gönükdirilendir. Şeýlelikde häzirki wagtda orta we ýokary okuw mektepleri diňe bir döwri we bilimli saýlaşykly ösen ýaşlary taýýarlamak üçin talaba laýyk enjamlaşdyrylan okuw merkezleri bolmak bilen çäklenmän. Olar milletimiziň aň bilim kuwwatyny doly açmak, jemgyýetimiziň medeni guruhy ösüşiniň, watanymyzyň mundan berekde durmuş ykdysady wadançylygynyň ygtybarly büniýady bolup durýar. Soňky ýyllaryň dowamyna ýurdumyzyň şäherlerine we owalaryna döwri mektepler we mektebi çylçaglary edareleri bina edilýär. Olar kompýuterler, zerur bolan beýleki enjamlar, okuw bolanmalary bilen üçin edilýär. Okuw işine ilmiň täze gazananlary, interaktiw multimedia we sany tehnologiýalar işiň ornaşdyrylýar. Moğolumdan hünär derejetini ýokarlandyrmak, okuwçylaryň, talip ýaşlaryň moğolumdan dörejelik mümkinçiliklerini doly açmak bilen bagly meseleler arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başçylygyna durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň ilerti tutulýan uğurlarynyň birini urildi. Umuman aýdylanda döwletimiziň ýygydarly adadatyny netijesinde ýaş nesliň aň paýhas hemde beden taýdan saýlaşykly ösmegi, olaň häzirki zaman bilimlerini düýpli özleşdirmekleri üçin ähli şertler döredilýär. Bu bolsa geljekde olara watanymyzyň mundan berekde rowaşlanmagyny hemde durmuş ykdysadyň ösüşine münasip goşun toşmagy mümkinçilik berýär. Şeýlelikde bagtyar ýaşlaň ýurdumyza ýaýlandyrylan giň möçürli özgörtmeleriň amala aşyrylmagyna goşun toşmagy bolan gyzyklanmalary bargartýar. Yeri gelen aýtsak ýurdumyzyň döwri we bilim we ilim merkezleri bolan ýokary okuw mekteplerining maddi enjamlaryň büniýadynyň hemme taraplaryň pogtalandyrylmagy, ilim bilim ulgamyna amala aşyrylýan özgörtmeleriň möhüm uğruny öwrülanyny belemeli. Bu bolsa bilim ulgamyna alynıp barylan işleň netijeli häsiýeti eýe bolmagyny şertlendirýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2022-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadyň ösürmegi milli maksatnamasynyň hemde Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2022-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysadyň ösürmegi maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi, milli ykdysadyýetimiziň ähli urlaryna bolşýaly milli bilim ulgamyna belin sepgitliň eýelenmegini üçin edýär.
Häzirki döwürde döwlet başlaryndan parasatly ýol başlygy netijesinde milli bilim ulgamyny ösdürmek üçin ýurdumyzda düýpli özgertmeler amala aşyrylýar. Ykdysadyýetiň dürli podoklary üçin ýokary hüner derejeli işgärler taýýarlamagyň netijeli ulgamynyň döredilmegi bu özgertmelerin baş maksadydyr. Ýurdumyzda ýokary derejeli hünermenler taýýarlaýan ýokary gowy mekdepleriniň uçurumlary milli ykdysadyýetimiziň ýygydarly ösüşine münasip goşunt goşmak ugruna tagallay diýerler. Türkmenistan'da sanly bilim ulgamyny ösdürmegiň konsepsiýasyna laýyklykda ýurdumyzyň ähli bilim edaralaryna, şol sanly ýokary gowy mekdeplerde okutmagyň döwri we usuly we häzirki döwrüň talabyna laýyk gelýän täze dersler özleşdirilýär. Bu bolsa milli ykdysadyýetimiziň podoklary üçin derur bolan ýokary derejeli hünermenligiň taýýarlanmagynyň baş şertini emele getirgen. Ýurdumyzyň ýokary gowy mekdepleriniň ýanyna okuw önümçilik merkezleri döredilip, olarda ýaşlaryň okuýup başarnyklaryny açmaklary, olaryň hüner egeleri bolmaklary ugruna ähli derur şertler üpçün edilgen. Şol wagtyň özünde sanly bilim konsepsiýasyna durmuşa geçirmegiň meýilnamasyna laýyklykda ýurdumyzyň ýokary gowy mekdeplerinde sanly bilim portallary hereket edip, olarda talip ýaşlaryň taýýarlaýan maglumatlary yerleşdirilýär. Bu bolsa bilim alýan ýaşlaryň bilim derejesiniň hem taraplaryň bolmagyny şertlendirgen. Şeýle hem ýurdumyzyň ýokary gowy mekdepleriniň okuw işine elektron resmi nama dolanşyk ulgamy ornaşdyryldy. Bu bolsa muallimler hemde talip ýaşlaryň häzirki zamanyň täzeçil tehnologiýalaryna ussatlyk bilen erketmeklerine giň ýol açýar. Şeýlelikde häzirki zamanyň sanly tehnologiýasy bilim edaralarynyň durmuşyna mäkem urnaşýar. Her ýyl 1-nji synp okuwçylaryna hormatly prezidentimiziň adyndan häzirki zaman kompýuterleriň sowgat berilmegi, döwletimizde körpü nesliniň münasip terbiýelenmegi, sadlaşykly ösmek üçin aladanyň ýene bir aýdyn mysallary. Ýokary hünerli işgärler taýýarlamak wezipesi ýurdumyzda himiýa, biologiýa we beýleki dersleriň çoňlaşdyrylyp öwrenilmegine niýetlenilen, ýürütüleşdirilen orta mekdepleň döredilmegini şertlendirdi. Şunda halkara hyzmatdaşlygynyň işçiň häsiýeti iyi bolmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Sadlaşykly ösüş ýoluna düşen milli bilim ulgamy, mektep okuwçylarynyň talip ýaşlaryň daşary ýurt dillerini öwrenmeklerini, olaň dünýä almyna çoňur aralaşmaklaryny, şol wagtyň özünde ähli bilim edaralarynyň häzirki zamanyň ösün tejribesine laýyklykda injamlaşdyrylmagyny üpçün edýär. Häzirki wagtda bu gurda halkara hyzmatdaşlygynyň ösdürilmegi, milli sanly bilim ulgamynyň mundan welekde kämilleşdirilmegi, onuň ähli tapgyrlaryna maglumat kommunikasiýa tehnologiýalarynyň ornaşdyrylmagy, okuw işiniň dowamyna innovasiýa çemeleşmeleriniň ulanylmagy ugrunda uly işler alınıp barylýar. Bilimler we talip ýaşlar güni garaşsyz hemişelik betarap watanymyzyň milli senanamasyna möhüm orny elemek bilen ýurdumyzyň durmuşyna wajyp ähmiýeti bolan ajaýyp bayramlaryň biridir. Ýurdumyzda bilim ulgamyny ösdürmek, ýokary bilimli hünermenler taýýarlamak wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirilýär. Sanly bilim ulgamyny ösdürmegiň, okutmagy kämilleşdirmegiň konsepsiýalaryna laýyklykda bilim işi hasam döwri waplaşdyrylýar. Alim arkadagymyzyň beýleşi ýaly häzirki döwür täze ugurulan döwri we bilimiň ýaňy bolmak bilen ol muallimler we bilim işgärlerinden hasy ihlasly döreçilikli zähmet çekmegi talap edýär. Bu bolsa muallim diýen mukaddes käriň awraýynyň belende galmagyny, şol wagtyň özünde ýurdumyzyň bilim kuwwatynyň artmagyny şertlendirgen. Şunun bilen baglykda ilimli, bilimli, giň dünýä garaýşly nesilleri terbiýelep, watanymyzyň halkara awraýyna hassa belende galmak ugrundaky tagallalara münasip goşunt goşmak her bir bilim işgäriniň mukaddes borjydyr. Bu bolsa milli bilim ulgamyny häzirki döwrüň ruhuna gyzap gelýän täze innovasiýalaryň tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy ugrunda giň mümkinçilikleriň döredilmegini talap edýär. Şunun bilen baglykda diňe bir ýurdumyzda däl, eýtem tutuş dünýäde elektr energetikanyň ösmegi bilen täze hünerlere bolan isleg barha ýokurlanýar. Şu nukdaý nazardan ýurdumyzyň bilim ulgamy hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna kämilleşdirilýär. Bu urda ýaýwanlandyrylan giň möçürli özgertmeler özüniň oňy netijesini berýär. Ýurdumyzda täze okuw ýylynyň ilkinji tapagy Pähim paýhasymany magtumuly Praga ýylyna hemde Edid watanymyz Türkmenistanyň ýeten beren tepkitleri bilen aýrylmaz baglanşykly ýetip gelýän şanly sene mukaddes garaşsyzlygymyzyň 33 ýylygyna baglandy. Häzirki wagtda ýaş Türkmenistanyň döreçilik taýdan kämilleşmegi üçin giň mümkinçilikler döredilýär. Bu urda durmuşa geçirilýän işler ilkinji nowatda köp ugrly bilim almak, ýaş netli watançylyk ruhuny terbiýelemek üçin zerur şertleri üpçün etmäge önükdirilendir.
Yurdumyzyň ähli orta we ýokary okuw mekdeplerine guralan ilkinji okuw sapaklaryna Pähim Paýgambary magtumuly Pragy ýylyna gahrman arkadagymyzyň hemde arkadaly gahrman serdarymyzyň parasatly ýol başlygyna durmuşy geçirilýän beýik işler, doglan günüň 300 ýyllyk belenilýän beýik söz sady magtumuly Pragynyň şahryýeti barada täsirli gurrun edildi. Ýaşlar, bilim işgärleri özleri hakynaky ägirt ulaladalar üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza hoşarlyk sözlerini beýan etdiler.